Edýär. Degme hiç zat etme almıyorum. Gön bar alanyň beýle. Bir bilen iki, üç bilen dört, beş bilen altı, yedi bilen sekiz, dokuz bilen on gider. Gel. Bayaz... Berekella pälwan. Aýan Şat pälwan ne diýipdir men? Ortadaky pälwanlarymyz Şat pälwan Etrekden, Arslan pälwan Gumdagdan şularyň baýragy 200 manat. Öýlenýän ýigidiň agasy Döwletgeldiň dosty Rahmanjan berýär. Rahmanjan Ýakup pälwanyň ogly Rahman berýär. Sag aman sag bolsun. Etrekde sylanýan, gowy görýän ýigitleriň biri Rahmanjan. Gözüňe däl sag aman sag bolsun. Ýene-de şatlanlar. Ne diýersiň oňa? Biz manat taýýarly sözen taýýar. Şu 200 manat didar, gel didaryň ýoldaşlary. Ne diýersiň didarjan? Ýene-de 100 manat baýragyňyz bar. Suhan. Ýene-de toý ýerden 100 manat baýragyňyz bar, sag aman bolsun. Şat pälwan, Didar pälwan, Atly pälwan. Berekella. Şat pälwan berekella nesip etsin. Nesip etsin. Berekella. Şat pälwan nesip etsin. Berekella pälwany görüş. Şat pälwan bilen Yhlas pälwan ne Wins. Wins sanyň 100 dollaryny görüşerdi ýykylanyň baýragy 300 manat ýykanyň ýerinde 100 dollar. Galdyr ýokary 100 dollar. 100 dollar. Berekella pälwan. Aý, molades. Çykgyşyň pälwanlar, wagtyňyz azalýar, gün ýaşyp barýar. Sag bolsun, Yhlas bilen Şat pälwan, 100 dollar baýragyňyz bar, nesip etsin. Şat pälwan, toý gutly. Şat. Buyursun. Bir kase Berekella pälwan, nesip etsin. Hop, hormatly adamlar, uly uly baýragy görüşdireli, Öwezgeldi pälwan bilen Azat pälwan.